Navoz bilýäňiz, Navoz 100% o adamçylykdan nam nişan ýok diýse bolýar. Ya talipini söyleşdim. Navozunuz kim boldan? Onu yalamam YouTube'da. Navoz tezek de tezek, Nuri. Ayağın Nur Şagal diýerler. Şagal diýip neme koydu, direliş koydu ona, Nur Şagal diýip şoňşondan Nur Şagal diýerler. Indi her adam at koýan, men Navoz diýip koydum. Lewap vilayetinde şu neme ekinlere ders dökýän. Biz Nuru diýäs şoňa. Mysal üçin Nuru goýduk diýäs. Ders däldäni ekinlere Nuru goýduk diýäs. Bak. Şu Nuru diýeni şu tezek. Gawna adam diýilende.